Türkmenistanda global pandemiýanyň fonunda hereket çäklendirmeleri saklanyp galýan mahaly Daşowzyň aeroportunda her gün biletli ýolawçylaryň onlarçasy uçara münüp bilmeýär. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän yerli habarçysy munyň sebäplerini uçar biletleriniň göz öňünde tutulandan has köp adama satylmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Adatça her welaýatdan Aşgabatda ýa-da beýleki sebitlere günde 2 uçar reýsi bar. Bu uçar reýsleriniň her birinde bolmolsundan 16-18 bilet artykmaç satylýar. Şol sebäpli bilet satyn alan ýolawçylar aeroporta ir gelmäge we uçara münmäge synanşýarlar. Ýöne artykmaç satylan biletler sebäpli her reýsde 20 golay ýolawçy uçara goýberilmeýär diýip Gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçı 15-nji sentýabrda gurrun berdi. Onun sözüne görä uçar biletleriniň resmi bahasy 250-300 manat aralygynda bolsa-da, olary araçlar arkaly diňe 1000 manatdan satyn alyp bolýar. Ýöne uçara münüp bilmedik ýolawçylara bilediň diňe resmi bahasy ýzyna berilýär. Adatlyk radiosynyň bu barada Daşowzyň aeroportundan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda hiç bir COVID-19 näsagynyň resmi derejede hasaba alınmandygyny aýdýan bolsa-da, martyň ahyryndan başlap ençeme çäklendirmeleri girdiler. Şeýlede welaýatlaryň, şäherleriň we etraplaryň arasyndaky ulug awtobus we otly gatnawlaryny çäklendirdiler. Türkmen Demir ýollary agentliginiň resmi web saýtynda ýolawçy otly gatnawlarynyň oktyabr aýynyň 1-ne çenli durdulandygy habar berilýär. Mundan ozal bu gatnawlaryň ilki 15-nji awgustda soňra-da 1-nji sentýabra çenli durdulandygy ma'lum edilipdi. Şol bir wagtda adatlyň habarçysy ýagdaýdan habarly resmi işgärlere salgylanyp, otly gatnawlarynyň 1-nji oktýabrda hem dikeldilmejekdigini aýdýar. Häzirki wagtda demir ýol işgärleriniň käbiri az aýlyk alýar, galan köp bölegi tölegsiz dinjalşa goýberildi. Welaýatlaryň arasynda otly awtobus we taksi gatnawlary ýoklugy sebäpli hemmeler uçurda sapar etmäge synanşýar. Üstesine de biletler 4-5 esse gymmatdan satylýar. Bu käbir adamlar üçin ören düşüwüntli biznesa öwrüldi diýip anonimlik şertinde söhbetdeş olan resmi işgär habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen hökümetine ýakyn Orientama neşri Türkmenistanda adyk we gündelik sarp ediş haritlaryny satýan dukanlardan başga söwda deskalarynyň işine girdilen wagtlaryň çäklendirmeleriň şu ýylyň 15-nji oktýabryna çenli uzaldylandygyny habar berýär. Köpçülikleýin naharlanylýan yerleriň, banket zallaryň, restoranlaryň, kafelaryň, naharhanalaryň we şoňa meňdeşleriň işine wagtlaryň çäklendirmeler 15-nji oktýabra çenli uzaldyldy. Şoňa meňdeş çäklendirmeler hyzmat ediş deskalaryna, şol sanda kinoteatrlara, teatrlara, oýun attraksionlaryna, muzeýlere, gözellik salonlaryna, hammamlara, sport deskalaryna, baseynlere, fitness we aerobika klublaryna hem degişlidir diýilip, neşriň 14-nji sentýabrda çap eden habarynda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde habarda sosial hyzmatlar pudagynda saç kesmegiň we tikin atelýeleriniň ähmiýetiniň göz öňünde tutulup, ozal bu deskalara berilen iş ruhsatynyň 1-nji oktýabra çenli uzaldylandygy hem bellenilýär. Saç kesýänler we tikinçilik atelýeleri häzirki sanitariýa we arasaçylyk düzgünlerini berjaý edip, ýerden saat 9:00-dan akşam saat 8:00-a çenli işläp bilerler diýip neşir ýazýar. Türkmenistanda resmiler ýa-da döwlet media serişdeleri ýurtda koronavirus bilen bagly girdilen çäklendirmeler, munyň ilata ýetirýän täsirleri şeýlede ketelçiligiň ýaýramagy we onuň gerimi barada maglumat bermeýärler. Adatlyň habarçylary karantin çäklendirmeleri sebäpli işsiz galan ýa-da tölegsiz zähmet dinjalşyna iýerilen adamlara köp duş gelse bolýandygyny habar berip gelýärler. Olar bu ýagdaýyň ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen bagly güdöran eklenji öň hem ýeňil bolmadyk maşgallalaryň ýagdaýyny hassa agyrlaşdyrandygyny aýdýarlar.
Türkmenistan internet el yeterliligine we VPN ulanjylaryna batyş etmegini dowam etdirýär. Habarçylarymyzyň aýdýaşy, internete ygtybarly girmekdäki kynçylyklar 1,5 ay mundan odal başlandy, emma petiklenmegine we adar berilmegine garamazdan ulanjylaryň VPN-e bolan isleg artýar. Şuňlar Türkmenistanda VPN ulanjylary internete girmek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur bolýarlar. El yeterli bolanda pursatdan peýdalanýar, VPN-lerin köpüsi petiklenýär. VPN olmasa internetde tomoş edip boljak zat ýok diýip Azatlyň Aşgabatda habarçysy 15-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýurtdaky VPN petiklemeleri hem umumy görnüşde hem de belli bir ulanjylara gönükdirilýär. VPN-i açanyňyzdan tizlik peselýär we hiç ýere girip bolmaýar. Hatda bir ýa-da 1,5 ay mundan ozal hem bu şertlerde hemme zat kadalydy diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň sözlerine görä ýurtda internete girmek bilen baglanşykly häzirki kynçylyklar türkmen häkimetleriniň bloklardan geçip bilen VPN serverlerine garşy alyp barýan görüşiniň güýçlenmegi bilen baglanşykly. Awgust aýynyň ortalarynda Azatlyga Türkmenistanyň ýeketek internet üpüşünçisi Türkmen Telekom kompaniýasynyň tehnik binýadyny güýçlendirýänligini daşar ýurtly hünärmenler tarapyndan oturdulan täze enjamyň ýyzarlamalary we internet gözegçiligini güýçlendirmäge mümkinçilik döredýänligi ma'lum boldy. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan berk gözegçilikde saklanýar. Köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdelerine şol sanda Azatlyk radiosynyň web sahypalaryna hem sosial ulgamlara gönden göne girip bolmaýar. Bloklardan aýlanyp geçmek üçin ilat VPN serverlerini ulanmaga mejbur bolýar. VPN hyzmatlarynyň el yeterliliginiň öňündäki tehnik päsgelçilikler bilen birlikde Türkmenistanda ulanjylara we gurnaýjylara azar bermek dowam edýär. VPN-i gurup berýän ustalaryň köpçülikliň tutsak edilmegi we soragy çekilmegi bilen baglanşykly wakalaryň biri Awgust aýynda ma'lum boldy. 31-nji iýulda mobil telefonlaryny bejerýän 30 töwereg adam tutsak edildi. Olar müşterileriniň telefonlaryna VPN gurmakda we tölegli programmalara abona ýazdyrmakda göman edildi. Azatlyň çeşmelerine görä ilkinji gedek tutulanlar şonda 15 gün tutsaklykda saklandy ýa-da olara jerime salyndy. Ikinji ýa-da üçünji gedek tutulanlaryň işi elinden alındy. Azatlyň Aşgabatda habarçysynyň 15-nji sentýabrda gurrun bermegine görä, soňky hepdelerde koronawirusyň ýaýramagyna garşy görüşiň çäginde bazarlarda we sowda merkezlerinde telefonlaryň satylýan we abatlanýan hyzmat merkezleriniň karantina ýapylmagyndan soň VPN oturtmak bilen bagly täze tutkatlyklyklar barada eşidilmeýär. Emma ulanjylar basyş astynda galýarlar. Köpçüliklerin reýetleri, provokasiýalar we tutsak edilmeler bir ay mundan ozal tamamlandy. Hemme zat karantina ýapylan soň indi olar esasan VPN ulanjylara basyş edýärler diýip habarçymyz aýdýar. Gadagan edilmegine we azar berilmegine garamazdan ýurtda internete ygtybarly girmek mümkinçiligine bolan gyzyklanma we isleg artýar. Azatlyň habarçylarynyň belleşi ýaly häkimetleriň düýpli garşylygy şertlerinde de ulanjylaryň sany şol sanda has uly ýaşly nesilleriň arasynda köpelýär. Indi gyzykly tarapy ozal internet bilen gyzyklanmaýan we ony esasan hatalyşmak we iş üçin ulanýan adamlar hem gyzyklanýar. Ýaşul nesil şeýle hem işgörleriň intelligensiýanyň döwlet işgärleriniň wekilleriniň ençemesini bilýärin. Bu kategoriýa ýurt bilen baglanşykly wakalar bilen gyzyklanyp başlady diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä ulanjylaryň sanynyň köpelmegi sebäpli häkimetler hemmeleri ýyzarlamak mümkinçiliginden mahrum bolup soragy çekmek we söhbetdeşlik geçirmek bilen çäklenýärler. Howa bu hemişe bolup geçýär ýöne häkimetler ýetişmeýär indi. Adam sany köpleri çağırýarlar ýönediňe bir polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrligine däl olary podýezdleriň girelgelerine çykmaga çağıryp aýag üstünde gürleşip gidýärler. Kim bilen näme edýändiklerini, kim bilen aragatnaşyk saklaýandyklaryny soraýarlar. Daşary ýurda ýüz tutmazlygy, surata düşürmezligi ýa-da hirsat iýbermezligi maslahat berýärler diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä VPN ýaşlaryň arasynda hem meşhur. Olar esasan TikTok, YouTube we Instagrama girmek üçin gurdurýarlar we sosial ulgamlary öz-özlerini görkezmek üçin ulanýarlar. Türkmen ýaşlary bütün dünýäde bolşaýaly öz suratlaryny we videolaryny paýlaşýarlar.
Mary şäheriniň häkimetleri dukanlardaky we sowda nokotlarynaky kameralaryň hasabyna köçelere gödäwçiligi güýçlendirmegi maksat edinýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň habar berýär. Şuň telekeçileri Mary şäheriniň polisiýa idarasyna ýygnap geçirdiler. Ýygnakda mayor derejeli we 2 sany raýat eşigindäki howpsuzlyk işgäri dukanlaryňyzyň daşyndaky video ýazgy edýän kameralaryňyzy ýola we ýan ýodalara baktyrmaly diýip aýtdylar diýip 14 sentýabrda ýygnaga gatnaşan telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Telekeçileriň sözlerine görä ýygnaga geçiren howpsuzlyk işgärleri dukanynda kamerasy bolmadyk telekeçileri onu öz hasaplaryna satyn alyp şu hepdäniň 5-nji gününe çenli hökman gurnamagy hem tawşyrdylar. Şeýle-de ýygnakda telekeçiler dukanlaryna möhür basylyp ýapylandygyny ýatlatdylar we howpsuzlyk işgärlerinden möhürü aýryp olary gaýtadan açyp işledip biljekdiklerini ýa-da bilmejekdiklerini hem soradylar. Howpsuzlyk işgärleri telekeçilere dukanlaryňyz ýapyklygyna galmaly, dukana girip kameraňyzy toga sokup işlediň we soňra köçä tarap seretdirin. Şondan soň onu togdan sogurman dukanyňyzy gulplap çykyp gaýdyň diýip aýtdylar diýip marly telekeçi bu täze talabyň sebäpleri barada hiç ýyly düşündürüş berilmeýändigini hem belledi. Bu dukanlar şäheriň esasy şolsanda Kemine, Niýazow, Owsan we Molanepes köçeleriniň ugrunda ýerleşýär. Yurtda COVID-19 pandemiýasy bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň fonunda olaryň gapylaryna iýulyň ahirinde möhür basylypdy we olarda sowda etmek dolu ýatyrylypdy. Dukanlar möhürlenende telekeçiler olaryň toklaryny öçürüp kameralaryny tokdan sogurup çykdylar. Häzir möhüri ýyrtyp içine girmäge ruhsat berdiler. Mundan öň bolsa kim möhüri ýyrtsa dukan eýesine uly jerime salynjakdygy duýdurylypdy diýip habarçy belledi. Adatlyň habarçysy bu talabyň fonunda şu günler şäheriň köçelerinde kamera gurnap ýören adamlara köp duş gelse bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Hökümet ilat näýililigini bildirip köçä çykaýmasyn diýip kamera gurnap munyň öňüni almakçy bolýar diýip adamlar öz aralarynda gurrun edýärler diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosy bu aýdylanlar barada Mary welaýat we şäher häkimliklerinden şeýle-de polisiýa bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar Aşgabatda we welaýatlarda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigi barada habarlaryň ýa-da gawat geldi. Geçen hepdäniň ahirinde Adatlyň habarçylary Aşgabatda polisiýa işgärleriniň öýme-öý aýlanýandygyny we raýatlaryň resmi namalaryny hem propiskalaryny barlap hasaba alýandygyny habar berdi. Mundan öň Adatlyň habarçylary welaýatlardaky polisiýa işgärleriniň paýtagta iýerilýändigini, ýanyň söndürjüleriň polisiýa derek köçelerde gödäwçilik edýändigini, şeýle-de internetiň çäklendirilýändigini we VPN ulanmagyň öňüni almak boýunça çäre görülýändigini habar beripdiler. Howpsuzlyk çäreleriniň nowatdaky güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady ýagdaý yaramazlaşýarka häkimetleriň ilatyň problemalaryna we zerurlyklaryna äsgermezlik edýändigine halk tarapyndan näýililigin güýçlenýän wagtyna gawat geldi. Soňky ýedek 12 awgustda Mary şäherinde ýüzlerçe adamyň häkimetleriň pul naklaşdyrmak boýunça girden nowatdaky çäklendirme düzgünlerine närazylyk bildirip protest çäresini geçirendigi habar berildi. Şeýle-de soňky 4 aýyň dowamında daşary ýurtlarda türkmen aktivistleri hökümetiň işinden aýrylmagyny talap edip guramaçylykly demonstrasiýalary geçirýärler we ýurdun içinde protest geçirmäge çagyrýarlar.